Nalqıl halqa ol bar birtir, qadimdir baqdir hayyo basardir. Eşidir aşkardır natayım, bilermez görme bardan Xudayım. Men şu hoza geldim. Elhamdülillah ölme 5'te gelip gören hesap et yarın. Kur'an öğrendim, aqide öğrendim. Talipler, ustadların dürden qımmat sözlerin kalpta saklap amal edin talipler. Yolda koyup doğan ardaş gözlerin ilimnip gelliňiz yetin talipler. Rahatlygyň qadryny bilen bar wagty, diniňiz berk saklaň Allahyň ýar wagty, howlugyň yigitlik ömrüň dar wagty, bu bir nasihatdir tutun talipler. Howlugyň yigitlik ömrüň dar wagty, bu bir nasihatdir tutun talipler. Mowut suw toňyz iýip içmäňiz, bolmasyn bu ýoly taşlap gaçmaňyz, nefsiňize agyr kitap açmaňyz. Yeňilmäň şeytandan utun talipler. Päklenin rabıta edip pir bilen, kän tekrar edin turun ir bilen, cennet içre döwran sürün hür bilen, tükönmez döwlete batın talipler. Gornuňyza yeten bolmaz illerden, kitaplar waspyňyz goýmaz dillerden, ay günnen ýagtysyz gözel güllerden. Adaşman şu ýolda ötün talipler, dira öle peýda berýän balasyz, dira öle peýda berýän balasyz, düşdüňiz cennete barýan ýolasyz, toy Muhammed haris bolmaň malasyz, ilüne daň olup atın talipler. Peygamber aleyhisselam aýtýar, her kim dünýäni islese tijaret etsin, we her kim ahireti islese zahid bolsun, we her kim hem dünýäni we hem de ahireti islese ilmi şeriat okuýsun diýipdir. Hudaý tawfik berdi, aslymyz ýerden paýalyp musulman dogalarymyzy erşat etmekdir. Men öňçek özümi islah edip soňra jamany islah edip başaran. Men bu hozada okuýar. Elhamdülillah hemme ustadlarymdan razy we özümde beter hoşhal. Howzada ustadlardan horam ta'lim we muta'allim damlaryň wazifesi. Damlary öz ýaşçylaryň dersini öwretmeli, ona edep öwretmeli hemme lahazdan. Nahar iýitmän edebini, ustadlara berhurd etmän edebini, beýlek edeplerde öwretmeli. Ilim serwetden gawy bolan soňçtak okymana geldim. Bu ýerdäki bereketi, bu ýerdäki aramışy hiç bir ýerde göremek. Ýa 3 ay tatil bolduk, Hudaýa şu 3 ay haçan tükenelke edip doga ederdim. Elhamdülillah ýene gelip dersimizi başladyk. Men şiil molla galim, we hem de hoşal şiol intikap edilme. Elhamdülillah bizim Türkmen milletimiz ahum olar, beter gatqawar ýerler we hormat goýýarlar. O bizim de şolaryň rahmetini faga şolar üçindir. Diýadem aýtýar, şiir ilmiň çeşmesi diýip, şondan çyrymış çeşmeden sirap boljak bolup geldim. Tuwalamenden bu howzada da damlary hewra faal ýaşçylary damlalardan öwrenip de şolaň damlalara itaat etýärler. Buta da mehribanlyk we muhabbetden başga zat gözümizde görnenek. İnternet uruna faaliyet edip durla, vasamiyetine faaliyet edip durla. Kitaphanamız var. Men şu howza öz awazym bilen geldim. Wal fajr wa layalin 'ashr wash-shaf'i wal-watr wal-layli idha yasr hal fi zalika qasamun lizi hijr. Howzan içinde kan faaliyet edilýär. Mesela internetimizde ýa-ni wahdy kompýuterde. Yani midanem damlarla mesela tahqiqat ýerlerle maqala her haftada jelaseler zwanna. Kompýuter otağaýladymyzda kitaphanamyz, kitapxana kan kitaplar içinde we gani. Hawa beter razy. Olar biziň içimizde beter rahmetleri çekerler. Elleri ağırmasın oğlum. Özüniň faaliýetini dünýä musulmanlaryna ýetişdirip durandyr. Elbette hemme howzalaga, howzan hemme gawy. Maksud Erfanamat beýlik howzadan bir imtiýazy bar, bir artykmaçlygy bar. Tuwalamenden ustadlary da faal 9 aýlap sawuk diýmäni, gyzgyn diýmäni erti bilen gelip de usta kamil formada derslerini berip öz şagirdlarynyň suallaryna jogap berip ýaltanman şetdirk edýärler. Inha bir de bir ulukan Hudaýyň beren nigmaty bide.
Ina Huda Taala'nın rahmetine gurrun edipdir bizni. Şu Huda Taala'nın kefine göre aytyak ki şu havuza, beylek havuzlardan artık maşığı biterken. Ina nemulatını aytsam bira sada bir ütköş kitapla gayri dersiden başka bir kitaplar var ki olar ders verilýär. Hemmeli halinden bir nezmişi de moğlalar haçan gelmeli, haçan gitmeli, bu müderrise haçan ders vermeli, haçan imtihan almalı. Ustad näme has Hudaý için ertir akşam meselen pay piyade bäzi maşinkire ýok şu muşakkatlar tahammül edip gelýär. Faqat ezirini Hudaýdan hantama. Hudaý Taala biziň ezirimizi bersin diýip gizli müderrisler hiç bir organdan, hiç bir döwlet milletten hantamasy ýok. Faqat ezirini Hudaýdan hantama bolup gelip ustada maşgul bolup ders berip ýatylar. Yeni bir olakon zat Ustad-ı muhterem Aziz Ustadımız Abdurrahman Taksirlaryň eden işi Faro tasir bilen akullar çağırıp da her haftada bir gün uyuşurup bir mutafaraga kelas koyup inha mesail ruz ber kançine bahs bolýar we başga bir fiqhiden irfandan ders berilip de şeýle ütgeşik barnama goýuldy. O ýene-de inha ustadlar wagtda her gaýdy tahassusy ödreşen ders berip de kutaý etmäni hemmesi munazzam gelip dersin berip durlar. Çindan bir jaý şükür var ki şeýle bir howzamy terakki etdi. Huda Taala biziň isminde öz rahmetini ýagdyrdy. Bu hususda oba cemaatlary beter Hudaý Taala buradan razy bolsun inşallah. Şu oban ozy, şu howzy ben tanýa howzyda irfan men tanýa. Irfanyň da inha rişeti muhabbet Rasulullah. Muti'atun li emrillahi turra, mesunatun anil emril ufuli, ve fardun lazimun imanu kutbin, uli emrin ve hukmin din ufuli. Aytdım, şapagat bilýän bir bismillahiňiz dünya işinäkilerden aýrdyr. Kur'an bilýäňiz, iman bilýäňiz, aqide bilýäňiz, siga bilýäňiz, terkip bilýäňiz, fıkh bilýäňiz, ahkam bilýäňiz, kän zatlar bilip durýar. Enha şu zatlaryň özüne aňarda bir adama derece ýokdur. Şu bilýän zatlaryň gadryny bilseň ulu zatdır. Indi bundan yokarısın vaktinizi almayın. Benim tavsiyem şu. Dersiniz bilen bulunmalı. Dersinizden olukon zat yoktur. Şunun olukon derece yoktur. İnha Hazreti İbn Abbas'ın aydan fermaşi men ahabbe en yanzura ila utakayillahi minen nar fel yanzur ila vecihil mutaallimin. Her kim Hudaýdan Hudaýyň otdan azad eden bendelerine bakayn diýsele, Taala ulumyň ýüzüne baksyn diýipdir. Mundan aňarda olgun derece bolarmy? Şunu edame berdiler ayırmasın inşallah Taala. Bundan wagtda awwalan bir din işini halkma Hudaý Taala. Şu dini bilmeden, eşmeden din bilip bolacaklar yok.
Alamda şu merkezi alem şu din bilmediğinçiliği. Hiç bir gayrı kalmasın. طلابان عزيز ومحترم السلام عليكم ورحمة الله ملتي محترمي عرفان آباد السلام عليكم خیلی خوش حالم که من در این مسافرت چندها حوزه های عرفانی را دیدم به خدمتشون رسیدم خلاصه بسیار خوشحال شدم و خیلی از خداوند بزرگ تشکر کردم که این وضع را فراهم آورد. Biz de şöyle hedere şeyh'ten, Şeyh Osman Sıracıddin'den telgin edip şu tarikat yolunu şonun öğrenip aldık. İnni siz de şu tarikatı dahil olun. İnni siz bari men aydın Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Beni aşkar bilermen, bilip kuvalik berermen, tağat kulluk, ediler yali, zat yoktur, bir Allah'dan gayri, bir Allah Teala'dır. Ve beni aşkar bilermen, bilip kuvalik berermen, Hazreti Muhammed Aleyhisselam Allah Teala'nın bennetidir ve din yolunu bize öğretme için, yetiştirme için Allah Teala'nın iyi veren ilçesidir, peygamberidir. Ustad Aziz Abdurrahman Ahun tengli tasirler alımda, akılla, takvalıkta, dindarlıkta, din üçün canını, malını, ahlini, evladını, hem etçekladını vakfedip, din bilen dünya ikisi dengelen vatını, dünya yok bolsun deyip, din bilen bolup danının, hem etçek dünyanın meselen, mal mülkünden göz yumup danının, elhamdülillah, gijaha vünnil, din üçün zahmet çöküp, adamların hedayetini gaygedip, tebliğ bilen, vaaz bilen, ta'lif bilen, tensif bilen, giyeceğunni hedayet edip, tamam özünün devletine çıra bolup, mantaqatyna çıra bolup, memleketine çıra bolup, belki dünyanın yüzündäki musulmanlar on diline düşünüp de ondan düşünüp pämetçek bolýan musulmanlaryň hemmesi üçin rahmet bolup duran alimleriň biridir. Onun tewsifini biz ýalan adam aýdyp da nihaýetine ýetişmekden biz ýalan adamlar azyzdyr bally. Abdurrahman Ahun taqdiri awal bir jümlede bir geçti. Kan bile hizmet eden adam, dert eden adam ve taqdirin bir berjeste şagirdlerinin de biri. Ofan biz onu hewara qawwar ýar. Alim, danışmen adam hewara çyndan qawda görýär. Siz bir işe meşgul bolupdyňyz, şu meşgul bolupdyň işiňiz beter qawy iş, beter qawdat ilin içinde muassir. Sizin elhamdülillah şu edip barýanatyňyz beter qawy. Şundan otamyndan muhlislar tutma diýamlar. Aşıklar gelip bunu öýde bir işini piyade edip bilmese de sizin şu piyade edeningizden köp adamlar netije aljaklar. Tutma diýamlar. Netije aljaklar bir hewara qawlat. Ýöne şu işi şuje jurlap dany hemme bernamasyny jurlap edamak hem adamyň hem işi del. Muny size Hudaý Taala size şu salygany beripdir. Şu fehmi şuuru size beripdir. Siz elhamdülillah özüňiz istifade etdiňiz. Musulman doğumlardan istifade de kokuttuğun Hudaý Taala seni çeken rahmetlerinizden özü razı olsun. O padaşını dünya ve ahiret özü versin. Bu ediyen çeken rahmetleriniz, ediyen amallarınızla inşallah halisane olup devam tapıp dursun.